Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil emin. Muhammed we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Allahümme weffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh we ma yesluhu ahwalehum. La es'elukum aleyhi ecra. İn ecriye illa ala rabbil alemin. İlahi ente maksuduna ve rizake metlubuna fe'atina kullena muhabbeteke ve ma'rifetek. Allah tebareke we taala barçamyzyň etýän taat-y-ybadatlarymyzy we haýrat-y-ihsanatlarymyzy we din ýolunda, diýanet ýolunda şeriat-y Muhammedini ihýa etjek bolup däni artýan gadamlarymyzy Öz azamatly dergahynda kabul we makbul eýlesin we hemmämizi ummeti Muhammedini oba-il halkymyz bilen şunýaly gowy jeleseleň hurmatyna Awliýalaň hurmatyna we peýgamberleň hurmatyna hemmämiziň günamyzy afw edip, günahymyzy magfyret edip däni gowularyň arasynda adymyzy ýazawersin we hemişe däni şeýle ekinlerimize we mal-garalarymyza we hatda özümize-de gerekli bolan ýagyny ýagdyrawersin. Geçen hepdede A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim Şonuň terjime we tefsirini aýdyp-da eşdirdik. Hudaý Taala towfyk berdi bu jelesäni ki bu jelesede inşallah Hudaý Taalanyň towfyk bermegi bilen-de Bismillahirrahmanirrahim şu mowratda şonuň terjime we tefsirini aýdyp däni eşdireris inşallahu taala. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim Men Hudaga penah telep etýän rejim bolan zyňylan we merdut bolan şeýtanyň şerrinden, Bismillahirrahmanirrahim we Hudaýyň ady bilen başlaýan Rahmany-Rahym bolan Hudaý. Manasy şol indi terjümesi. Ýöne aýa A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim we ýa-da Bismillahirrahmanirrahim Kuranyň bir aýatlaryndanmy? Öňçäki bilmeli zadymyz şi. Bir nefer Kuran okymagyndan öňçäk, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim aýtýar, Bismillahirrahmanirrahim aýtýar, aýa şo-da Kuranyň bir aýatlaryndanmy? Asmandan inen aýatmy şo-da? Onda A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim hiç bir ulamaýy muny Kuranyň aýatyndan diýmeýär. Belki Kurandan öňçäki etmeli bir zikr, Kurandan etmeli öňçäki bir doga bolýar fakat Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Kuranyň aýatyndan däl. Ýöne Bismillahirrahmanirrahimiň üstünde ulamalar ihtilaf etýär. Biziň ak bolan mezhebimiz mezhebi Ebu Hanifa razyýallahu taala anhu biziň öz mezhebimizde Bismillahirrahmanirrahim Kurandan bir aýat. Biziň mezhep başymyz Ymam Ebu Hanife näme diýýär? Bismillahirrahmanirrahim Kuranyň bir aýaty, ýöne suranyň aýaty däl. Meselem, Elhamdülillahi Rabbil Aleminden öňçäk Bismillah gelýär-de, şol Bismillahirrahmanirrahim Elhemiň içindäki suradan däl, belki özbaşyna bir aýa we iki däne suranyň arasyny fesl etmek üçin nazyl bolupdyr. Meselem, Kurany açyp görseňiz, Elhem tökenenden soňram, ol Elif, Läm, Mim başlamagyka ortada bir Bismillahirrahmanirrahim ba. Şo Bismillahirrahmanirrahim Kuranyň aýatlaryndan ýöne şo iki suranyň arasyny fesletmek üçin, iki suraň arasyny bölmek üçin asymandan nazyl bolupdyr. Ýagny suranyň bir aýatlaryndan däldir. Emma Bismillahirrahmanirrahimiň Bäş däne kelemeden teşkil bolupdyr. Inşallah şu gijede bäş kelemäň her haýsynda bolýan gürrüňleri aýdyp däne eşdireris. Gowy dikgat ediň ýöne. Bismillahirrahmanirrahim bäş däne kelemeden teşkil bolupdyr. Äwwelkisi B, ondan soňra ism, ondan soňra Allah, ondan soňra Ar-Rahman, ondan soňra-da Ar-Rahim. Bäş däne kelemeden. Her haýsynda bir owadan gürrüňle mufessirle kitapda getiripdirle, ony inşallah aýdyp däni eşitdireris. Emma äwwelki keleme B kelemesi boldy. Bismillahirrahmanirrahim diýemizde B bilen däni Kuran başlapdyr. Hudaý Tagalanyň mukaddes bolan kelamy B bilen başlapdyr. Munda näme almaly dersimiz bar musulman doganlar gowy dikgat ediň. Hurufy elifbanyň däni 24 däne herfi ba. Näme diýip Kuranyň äwweli kelemesi elif bilen başlamapdyr we ýa-da başga herfle bilen başlamapdyr näme diýip Hudaý Taala äwweli kelamyny B bilen başlapdyr. Bismillahirrahmanirrahim äwwelin herfi B näme diýip şeýle? Şon B-de bir giň hikmet bar, giň gürrüň bar, o-da näme? Hurufy elifba öňçäk däni elif ýazylýar-da, elif gelýär, elif, bi, ti diýip däni gitýär. Elif bilen Kuran başlamadygy, çünki elifi zahyren gözläňde bir gurur bar elifde, bir kibir bar. Elif ýazylanda uzyn edip ýazylýar-da, Heý, men diýip duran ýalak elif. Herçend elif hurufy elifba, ola däni hiç bir gurur-oz bir zat däni ýok-ha olarda, ýöne zahyren şonuň ýalak. Onam elif bir forum şonda kibir ba ýalak, menlik ba ýalak, Kuranyň äwwel herfini elif bilen başlamapdyr Hudaý Taala. B, çünki ýatypdyr aşak, bir habide ýatan herflerden bolansoň, pespäl bolansoň Hudaý Taala şony getiripdir. Ha üýse T-de pespäl ki, T-de eýnehu B ýalak ki, onda ýok. Çünki T-niň noktalary depede bolupdyr, B-niň hatda noktasy aşakda bolanlygy sebäpli beter pespäl bolýar. Şo sebäpli Hudaý Taala öz kelamynyň äwwelinde şony getiripdir B-ni. Subhanallah Hudaý Taalanyň eden hukmyna. Bes şu sagtda Hudaý Taala bize bildirjek bolýar, Sen eý musulman gel pespäl bol, men seni iňki äwwelde goýaýyn diýjek bolýar Hudaý Taala. Hatda hereketleň içinde-de dikkat etseňiz üç däne hereket bar-da, fethe, kesre, zamme. Hudaý Taala şu B-niň hereketini fethe etmäpdir, näme diýip depede durýar. Zamme etmäpdir, depede durýar. Kesre hereket beripdir, Bismillah diýip, ýagny kesre bilen hereket beripdir, ýagny başardygyňdan pespäl bol, başardygyňdan aşak eňil, başardygyňdan men diýmejek bol. Pespäl bol, men seni äwwelle getireýin diýipdir Hudaý Taala. Hemme kişiden äwwel edeýin seni diýipdir. Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem näme diýýär indi dikgat ediň. Men tewada'a rafa'ahullah we men tekebbera wada'ahullah. Her kim özüni kiçi tutsa, özünde menlik getirmese, Äý biz dagy kim boljak diýip däni özüni kiçi tutsa, rafa'ahullah Hudaý şoň magamyny, derejesini galdyrar diýipdir adamlaň arasynda. Ýöne her kim däni mellige münüp däni özünden gürrüň beriberse, gyýafa tutuberse, onda Hudaýtagala ony ýere oklar, ony har-u zelil eder diýipdir. Indi birnäçe däne mysal tawazug moratdan getireýliň. Gowy dikgat ediň. Allahy Züljelal heýwanatlara däne wahyý edipdir, Eý, heýwanlar! Siziň araňyzda biriňiziň içinde däni men bir zady goýjak, ki ynsanlara şefa bolýar, ki ynsanlaryň dertlerine derman we özi-de heýwere gymmatly we erzişli zady siziň biriňizde goýjak diýipdir heýwanlara. Onam tamamy heýwanlar begenişipdirler. Her haýsy mende goýar-da mende goýar bolşupdyrlar. Düýe diýipdir, men heýwere ulukan heýkelli heýwan, iýýän zadym ýandag-ow, tiken-ow, bir güýçli-güýçli otly iýýän, Hudaýtagala şo aýtýan şefa diýeni mende goýar diýipdir. Sygyr diýipdir, men näjüre süýdüm bar diýipdir. Hulasa, her bir heýwan gelip däni, men behterin, men gowy, Hudaý mende goýar diýipdir. Fil diýipdir, men heýkelim ulukan. Şir diýipdir, men daýaw heýwan. Her bir heýwan özünde maňa mende goýar diýip däni menlik edipdirler. Ýöne şol balary bar-a, zembury esel. O näme diýipdir? Aý, mende-ä goýmar Hudaý, kimde-de goýsa diýipdir. Meň nämäm bar, bir iki däne ganatym bar, asamanda uçup ýören siňek-dä men diýipdir. Mende dagy goýup ýörmer Hudaý diýipdir. Gözleň, tewazug we pespäl bolupdyr. Hudaý Taala esel diýen, bal diýen gymmatly we bahaly zady şo mowzukda goýupdyr. Hiç kimiň pikrine gelmejek zat. Näme diýip? Çonki pespäl tutupdyr, özüni däni kiçeldipdir. Eý, men dagy näme boljak bu heýwanatyň arasynda diýipdir, Hudaý şona imtiýaz beripdir. Nomra beripdir şoňa. Ýa-da Nuh pygambar, Nuh aleýhissalatu wessalam, kyssasyny bilýändirsiňiz, şonuň däni suw 40 gün diýende bar, 40 ýyl diýende bar, siliň üstünde, suwuň üstünde gezýär-de, derýada. 40 ýyldan soňram, ýa bir rowaýata görä 40 günden soňram Hudaý Taala daglara wahyý edipdir, Men şu Nuh pygambaryň keşdini siziň biriňiziň üstünde goýjak diýipdir. Onam her dag däni aý meniň üstünde goýar, men beýik dag, men ulukan dag diýip däni, Elburz dag diýipdir, menden beýik dag ýok, meň üstümde goýar diýipdir. Demawend diýipdir, ýok, mende goýar, menden owadan dag ýok diýipdir. Her haýsy mellige münüpdir. Emma bir Judi diýen Arakda bir pessejik, kişijik dag bar, pessejik özi-de. Ol näme diýipdir? Äý, tä maňa suw ýetýänçä diýipdir, näçe-ha dag ýokaryk çykar diýipdir, keşdi hökmän olaň üstünde durar, men ýalyk pes dagyň aşagyň üstünde durmar diýipdir. Hudaý Taala näme edipdir? Aýlap-aýlap, dogry şo Judi diýen dagyň üstünde keşdini gondurypdyr. We Nuh pygambaryň-da keşdisi seň üstüňde durmak wakan ulakan imtiýaz, ulakan makam-u dereje ki şol pespäl bolan Judi dagyny Hudaý Taala beripdir. Bes indi Hudaý Taala näme diýjek bolýa? Pespäl bol, seniň makamyňy ýokaryk galdyraýyn. Niçe kiçel, men özüm seni beýgeldeýin diýipdir Hudaý Taala. Hatda ynsanyň danda her nagadar ýokaryk gitjek bolsa, her nagadar Hudaýa ýakyn boljak bolsa, pespällik bilendir-ha. Mellik bilen hiç muňa Hudaýa ýakyn bolup bolmaýar. Bir gün bir adam öz obasynda bir agajöýüň döwreginde gezip ýörenmişdik. Gowy dikgat ediň. Agajöýüň töwereginde gezip ýörenmişdik. Şonda birden bir itiň sesi gelipdir. Bir itiň üýrüp durany, hawlap durany gulagyna eşidilipdir. Onam ol adam diýipdir, Wä, bu töwerekde it bolmaly-dä diýipdir, o näjere kim, haýsy itiň sesi-ka diýip, bir agajöýüň töwereginden aýlanypdyr iti gözläp. Emma tapmapdyr. Soňra gulak assa ýene däni itiň sesi gelip dur diýýär. We şu agajöýüň öz içine giren nädir-a? Gara öýüň içine giren nädir-a diýip däni agajöýüň gapysyny açyp görüpdir. Görse bir awliýaullah, bir Hudaýyň dostlarynyň biri namazlygyň üstünde munajat edip oty. Haý pir aga bagyşlawor diýip gapyny ýapyp gitjek bolupdyr-ha. Pir aga diýipdir, haý dost bir lähze dur diýipdir. O näme? It gözleýäňmi diýipdir, güjük gözleýäňmi diýipdir. Hawa pir aga, bir güjüg-ä sesi bar, emma hiç güjük ýok diýipdir pytakda. Onda şol güjük men diýipdir. Hudaýyň munajatynda otyn, Hudaý Taala bilen razy-nyýaz edip otyn, onam men Hudaýyň mugabylynda iňki pesterin heýwanyň dili bilen. Öňçäge men ynsanyň dili bilen Hudaý bilen munajat etmäni lýagat görmedim özümi. Geldim heýwanlaň diline bilen kepledim. Heýwanlaň içinde-de haýsy biri pes görünýän bolsa, haýsy biri bir biderek görünýän bolsa, ýigrenji heýwan bolsa men şoň dili bilen Hudaýa munajat edeýin diýip däni men it bolup otyn, men itiň sesi bilen uryp däni Hudaýa munajat edip otyn diýipdir. Subhanallah. Gözläň. Her kimki Hudaýa ýakyn boldy, biliň tawazug bilen ýakyn boldy. Her kimki Hudaý Tagaladan daş boldy, Fyron ýalak, Nemrut ýalak, biliň tekepbur bilen daş boldy. Şeýtan ýalak, ki tekepburlyk etdiler Hudaýdan daş düşdüler. We ýa tawazug mowratdan-da ýene bir aýanen görüp duran mysalymyzy aýdaýlyň, ondan soňra ikilenji kelemä geçeris. Baglary gözlesek, daragtlary, her bir bag ike, özüni däni hol depä äkidip, beýik bolup däni men diýip oturan bolsa, şoň miwesi ýok-a. Çynar bagy gözle, käs bagy gözle, şonuň ýaly hol beýik-beýik baglary gözle, özüni çonki uly tutupdyrlar, Hudaý olarda miwe goýmapdyr. Emma miweli baglary gözleseň, purtykal bar, alma bar, ena, nar bar. Şon ýalak miweleri gözleseň, baglar hemmejigi pes-pes bagdyr-ha. Bir küleje-küleje baglar. Hatda şolam miwe beren wagtlarynda-da, haý gaýkaryp däne, ähä mende miwe bar diýenak. Niçe başardygyndan aşak eňilýär, ha, şahaladan aşak sallanyberýär. Her bir bag ki kän aşak sallanýar, biliň şonda miwe kän, Hudaýtagala kän bereket berýär şo maga, şo baga, çünki pespäl bolupdyr özüni. We hatda şol miweli baglaryň içinde-de tefawut bar, pespäl bilen pespäl dälinde. O näjire? Şu maddäni bir baglar ki sagasy depäk gidipdir, meselem alma bar, Ýaňky ýalak aýdyşyňyz ýalak purtukal bar. Şon ýalak sagasy ýokaryk gitýäniň miwesi kiçeňräk. Emma garpyz, gawun, kädi, şon ýalak miweleri gözläň, oň bagy näme edipdir, depä gitmäpdir-ha. Tamam ýatypdyr, ýere süýnüpdir, aý şu ýer maňa bolar diýip, şu ýeri gujaklapdyr, şun ýalak, şun ýalak miwe bermäne durýar. Göýä Hudaýtagala oň derejesini ýokaryk galdyrýar-ha. Başga baglar, çünki sagasy ýokaryk gidipdir, Miwesi kiçjik, miwe bar, ýöne kiçjik. Emma garpyz-gawunyň çonki sagasy, çonki bagy depä gitmäpdir. Häý, ýerde gyşaryp, süýnüp, äý, maňa şu ýer bolar, şu ýer bolar diýip, ýeri gujaklap ýatyr, şunýalak-şunýalak miwe bermäne durupdyr-ha. Pes, her kim pespäl boldy, Hudaýynyň ýanynda eziz boldugydyr, musulman doganlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kuranyň äwwelki herfi bi boldy, özi-de meksure herf, Ki Hudaý Taala bildirjek bolýar, Eý, musulman, niçe pespäl bolsaň, seni äwwelde goýaryn diýipdäni. Ikilenji herfi, Bism, ism, at. Bismillahirrahmanirrahymyň ikilenji herfi ism. Hudaýyň ady bilen başlaýan her bir işde gowy işlejek bolsak, bir gowy iş başlajak bolsak, Äwwelinde Hudaýyň adyny aýtgyn, musulman dogan. Çonki, Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem bir owadan hadysynda näme diýýär? Galen-nebiýu sallallahu taala aleýhi we sellem, Kullu emrin zi balin lem ýubde bi bismillah fehuwe ebter. Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem aýtýar, Her bir emri ki, We her bir ýagşy işi ki, lem ýubde bi bismillah, bismillah bilen başlanmasa, Hudaýyň ady bilen başlanmasa, şol ebterdir, şol jontukdyr we bibereketdir diýýär Pygamberimiz. Her bir iş bolsun, biz öňünden Bismillahirrahmanirrahim aýdyp başlaýlyň şony. Hudaýyň ismini, Hudaýtagalanyň mübarek adyny aýdyp şo bilen başlaýlyň. Hop, indi parh etmeýär. Indi pygamberimiz diýdi, Eger bir işi, gowy işi başlasaňyz, oňa äwwelinde Bismillahirrahmanirrahim diýmeseňiz, şol işiňiz jontuk galar, bibereket bolar diýdi. Ha. Bes biz indi näme etmeli? Her bir işimizde, meselem, Kuran okyjak bolýas, Diýgil Bismillahirrahmanirrahim. Namaza durjak bolýaň we hatda täret kylmagyňdan öňçäk-de Bismillahirrahmanirrahim diý, taýynki şol namazyň, taýynki şol täretiň we okaýan Kuranyň sogaby kamil bolsun we bereket bersin saňa, saňa bereket getirsin zendigiňde. We ýa, meselem, erkek doganla, ussaçylyk etýän doganla, Jaý başlajak bolýamy? Baýt äwweline Bismillahirrahmanirrahim diýsin. O ýa taýhan dogalla, kişawerz dogalla öz ýerini sürjek bolýa, ýa-da tohum sepjek bolýa, ýa-da hatda ýerinden hasyl orjak bolýa, şonda baýat Bismillahirrahmanirrahim diýmeli, taýynki ýerinden bereket görsün. O ýa aýal dogalla Gaty dikkat etsin, wagan oljadyr-ha, ulakan nygmat. Aýal-ogulla öz ogluny emdirjek bolan wagtynda we ýa-da üýşüp-de bir dokma ýuwurdan wagtynda, ýuwurtmagyndan öňçäk, dokmany dokymagyndan öňçäk we hatda tamam edipdir, indi kesip aýyrjak, şondan öňçäk we ýa öýünde mal-gara bar, Goýun ba, sygyr ba, düýe ba, sagmaly, şonuň sagmagyndan öňçäk ýa-da öýdäni häý süwrüp nezafet etjek, eline süwürgiç alyp heniz süwürmeginden öňçäk, o ýa beter-de möhüm zat, her günde aşpezi etýä, nahar bişirýä, nahar bişirmeginden öňçäk. We hatda-inki naharyna duz atmagyndan öňçäk Bismillahirrahmanirrahim diýip başlasyn, ki şol başlajak işi bereket bolar. Şol başlajak işi däni köpeler, bereketli bolar diýipdir Pygamberimiz. Her bir işde bolsun. Hudaýyň adyny başlap däni şol işi etseň, şol iş maktug bolmaly däl, şol iş soňy bolmany galmaly däl, belki soňy bolup galar. Bir bärde özümiz aýtýas-da türkmen ilde, Öwi bolandan soňy bolsun diýýäs. Öwi bolandan, öwi häý gowja bolandan soňy bolsun. Degme öwi bolmasa bolmasyn, soňy däni mesele mohem. Bes her bir işi başlajak mogamyz Bismillahirrahmanirrahim diýsek, inşallah hem öňi-de bolar hem soňy-da bolar. Bu moratdan-da awliýalaryň we pygamberleriň birki däne mysallaryndan aýdaýlyň, ondan soňra soňraky kelemäk geçeris. Hezreti Süleýman pygamber, Hezreti Süleýman ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam, Süleýmany ki hemmäňiz bilýäňiz taryhda sebt bolan gürrüň, Hudaý Taala oňa mülk beripdir, mal beripdir, padyşalyk beripdir, nübüwwet, risalet, ilmu danyş hemme zat Hudaý Taala beripdir Süleýman pygambere. Bir gün Süleýman pygamber Hudaý Taalaga aýdypdyr, Eý bar Hudaýa, sen ki maňa şeýle mulky mal berdiň, şeýle padyşalyk berdiň, ýer ýüzüň padyşalygyny berdiň ki şumada çenlin hiç kime bermediňä bilýän, Häý, indi da gyýamata çenlin hiç kim, hiç kime munýalak mulky-mal bermersiň, maňa bu däni sylap beripdirsiň, emma men indi näforum edip mundan hefazat edeýin, bu mulky-malymdan näforum gorag edeýin, saklaýyn, muny näforum edip däni istifada edeýin, taýynki sen razy bolaryň ýalak. Şonda Hudaýtagala diýipdir, Eý, Süleýman, sen her bir işi başlamagyňdan öňçäk, Bismillahirrahmanirrahimi diýgil, Ki şol Bismillah seniň mülk-malyňdan hefazat eder, seni däni mülk-malyňda bereket berer, işiňi bereketli eder diýipdir. Şol sebäpli Süleýman pygamber, Süleýman aleýhissalatu wessalam hemişe her bir işi başlajak moga Bismillahirrahmanirrahim diýýänmişdik. Hatda mysaly Kuranda bar, wagtyky Bilgysa nama ýazanda, Näme diýýär? Öň säginden Bismillahirrahmanirrahim diýip ýazyp goýberýär. Innehu min Suleýmana we innehu Bismillahirrahmanirrahim Kuranyň bir aýatlary. Bu name Suleýman pygamberden we bu da ke Bismillahirrahmanirrahim we falan falan diýip däni okyp görýär Bilgys. Bes, şo name ýazmagyndan öň çakdy Bismillah Hudaýyň ady bilen başlapdyr. Şonuň ýaly her bir işinde Hudaýyň ady bilen başlaýanmyşdyk we şol sebäpli maly-mülki däni hemişe mahfuzmyşdyk. Goýa Musa pygamber, Musa Kelimullah, oňa bir gün gaty dert ýetişipdir. Bir merez ýetişipdir ki, aslan ylaç tapmapdyr ondan, derman tapmapdyr oňa. Onam Hudaý Tagalaga aýdypdyr, Eý bar Hudaýa, şuňa bir elajy maňa berasaň, bir dawa-derman öwredasaň diýipdir. Hudaý Tagala-da oňa wahyý edipdir, Sen falan daga git, falan derä git, şonda bir ot bardyr, şol oty meniň adymy tut-da, istifada et, bir azajyk iý, derdiňden gowy bolarsyň diýipdir. Şondan Musa Kelimullah däni gidipdir daga, derä, ol aýtýan otundan tapyp däni, Bismillahirrahmanirrahim diýip-de, öz derdine däni istifada edipdir, bir azajyk iýendir, içendir, hulasa, onam şo lähze şoň derdi gunapdyr, gowy bolupdyr ha. Näçe wagtdan soňra ýene-de ýaňky derdi başlapdyr, ýaňky merezi tutupdyr Musa aleýhissalatu wessalamyň. Şondan bäri monajat etme ýok, zat etme ýok, dogry häý indi emine bilýän oň ylajyny bilýän diýip ýaňky daga derä gidipdir, şo otdan birazjyk iýip içipdir, emma hiç zat peýda etmäpdir ot. Onam özi aňňalyp oturypdyr, wa näjür bolýa öňki siri gelemde şu ot meni gowy etdi, indi bu näme mun Derman bolmandygy maňa diýipdir. Şondan Hudaýtagala tarapdan wahyý gelipdir ki, Eý, Musa! Sen äwwelki tarapda otdan istifada edeňde, Meniň adymy aýtdyň, şol sebäpli bul saňa derman bolup düşdi. Meniň adym sebäpli, Meň adymyň berekedi sebäpli bu saňa derman bolup düşdi, şefa bolup düşdi. Emma indi Meň adymy aýtmany sen peýdalanyp otyň, ýok, o. Otuň edibiljek işi ýokdur. Meň adymy tut-da, meň adymy aýt-da, her bir dewa-derman istifade etjek bolsaň, meň adymy tut, ki meň adymyň berekedine sen şyfa taparsyň diýipdir. Ýöne gaty bellemeli zadymyz we gaty habardar bolmaly we gaty agah bolmaly zadymyz näme? Indi Bismillahirrahmanirrahim her bir işimizde aýtmaly bolduk-da, maşyn münüp däni start urup başlaýaň dämi şonda Bismillah diýmeli. Ýa her bir iýjek mogaň, içjek mogaň, iýip-içme, iýmäniň, içmäniň öňçäginden Bismillah aýtmanyň gürrüňini geçen hepde bir gowy şeýtanyň hekaýaty bilen-de düşündirdik. Şonuň ýaly her bir işde Bismillah diýmeli diýdik, emma beter habardar bolmaly zadymyz bir günah işden öňçäk Bismillany aýtmaly däldir musulman doganlar. Öňçäge günaha murtekep bolmaly däl. Bir günahda murtekep bolup şoň günahdygyny bildiň, şoňa däni öňünden Bismillah diýmeli däldir ki gaty eşşebah zatdyr. Geleýliň üçlenji kelemäk, Bismillahirrahmanirrahim. Allah diýen keleme, Allahy Züljelal, Allahy Tekaddeset Esmauh, Tebareke we Teala, bizi ýokdan bara getiren ýeke we bir bolan Taňry Tealanyň mukaddes bolan ady Allah. Ki üçlenji keleme. Bu baradan-da ulamala kän tefsir kitaplarynda kän gürrüňleri getiripdirler. Emma biz däni Birnäçesini yşara ederis we şoňa-da kifaýat ederis, çünki wagtymyz az. Äwwelkisi, Ilah, bir-de Allah. Aýa şu ikisinde bir parh barmy? Gowy dikgat ediň, Ilah, o-da Hudaý diýdigi, Allah-da Hudaý diýdigi. Aýa parh barmy? Onda hawa parh bar. O näme? Ilah diýýäni her bir firka öz hudaýyny istimal etýärmişdik. Meselem, butperestler öz butuna, çokunýan mujessemesine ilah diýerlermişdik. Hurşytperestler Güne ilah diýerlermişdik. Ateşperestler öz oduna, her kim öz çokunýan zadyna, öz ybadat etýän zadyna ilah diýip istimal etýärler. Emma Allah diýen mübarek ady fakat biz musulmanlar öz Mäbudy berhak bolan, ýegane we bir bolan Taňry Taalaga Allah diýip istifade etýäs we hiç bir firga Öz ybadat etýän zadyna Allah diýmäpdir şu mada sellin. Bes Allah has Hudaý Taalanyň öz mukaddes adydyr we hiç kime aýdypda bolmaz we hiç kim aýdypda bilmez. Bu ikilenji bolýan gürrüň Allah kelemesinden Allah diýen lafz, Allah diýen keleme wakaen beter geň zat. Munuň içindäki bolýan gürrüňler heýwere kän. Ýöne ýaňky aýdyşymyz ýalak ýene bir Owadan gürrüňi Allahdan aýdaýlyň, ondan soňra başga kelemata geçeris. Ke, Bismillah mowrutda, Bismillanyň içinde kän gürrüňler we kyssalar bar owliýalardan, ony aýdyp däne eşdireýliň. Allah dört däne herf. Hudaýtagalanyň-da ady. Indi ulamalar aýdýar, şu dört däne herfiň birisini kemeltseň, hemzesini aýyrsaň, Lillah bolup galýar-da. Ýene-de Hudaý Tagalanyň ady bolup galýar diýýär. Welillahi mulkus semawati wal ard diýip Kuranda-da gelýär-ha. Allanyň, bir herfini aýyrsaň, lillah ýene Hudaýyň ady bolýar. Lillahden-de ýene bir herf aýyrsaň, öň hemzesini aýyrdyň oň, äwwelki lamyny aýyrsaň lehu bolup galýar, ýene-de Hudaýyň ady. Lehu ma fis semawati wal ard diýip Kuranda gelýär. Hudaý Tagalaň ady lehuda. Ondan gelende ýene-de ikilenji lamyny aýyrsaň, dört herfiň üç dänesini aýyrsaň, Hu bolup galýar. Hu ýene-de Hudaý Tagalaň ady. Huwallahullezî lâ ilâhe illâ hu diýip Kuranda gelýär. Hu Hudaý Tagalaga delalat etýändir. Bes Allah kelemäniň beter geň ýeri her näçe herfinden kemeltseň, ýene-de Hudaý Tagalanyň adyna delalat etýändir. Dörtlenji we bäşlenji kelemeler. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman we Rahym Hudaý. Bu ikisiniň arasyndaky bolýan farh, ikisi-de mähriban manasynda, Rahman-da mähriban diýdigi, Rahym-da mähriban, ýöne Rahman diýdigi şu dünýäde mähriban, o-da näme bilen? Ryzyk berme bilen, ruzy berme bilen hem musulmanlara hem kafirlere parh etmeýär. Hudaý Tagala ryzky ruzyny berýär hem musulmanlara we hem kafirlere. Ýöne Rahym gyýamatda mähriban we gyýamatda. fakat musulmanlara mähriban, musulmanlaryň günasyny geçme bilen, emma kafirleriň günasyny geçýän däldir diýýär ulamalar. We Bismillahirrahmanirrahim, öňçäk Allah diýen at geldi, onam Rahman, onam Rahym. Bu tertipde bolma bolşy-da belli bir zat. Çünki Allah mukaddes öz ady, şol sebäpli äwwel geldi, ondan soňram Rahman, çünki şu dünýädäki sypaty bolansoň Rahymdan öň geldi, ondan soňra Rahymdaki ahyretdäki sypaty musulmanlaryň günasyny geçýär diýdigi, o-da ki ahyretdäki bolan sypaty bolansoň ahyrda geldi-da. Rahman, Rahym Hudaý Tagalanyň 99 däne ady bar. Kurany zatda görseňiz, äwwelinde Hudaý Tagalaň atlary gelýändir 99 däne. Şo 99 däne adyň içinde Hudaý Tagala bir däne adyny heý bir uly edip goýupdyr ki, oňa Ismi Agzam diýerler. Duaýy Ismi Azam diýipdan eşidýändirsiňiz. Ismi Agzam Hudaýyň ulukan ady ki, eger şol bilen Hudaýy çagyrsaň, hökmän hökmän dogaň kabul bolmaly. Biduni terdit, biduni şek şu dogaň kabul bolmaly. We onda haýsy ajap olja zatmyş çyksa haýsy atkam o? Ýok, ol haýsydygy belli däl. Aýa Gaffar diýen adymykam şol? Aýa Settar diýen adymykam? Aýa Rahman diýen adymykam? Ýa aýa Allah diýen atmykam? Ýok. Hudaý Taala belli etmän goýupdyr. Taýynki 99 däne adyň hemmejiginde bir şu ismi Azamdyr inşallah diýip hemmejigi tutulyp duran ýalak, hemmejigi däni sylanar ýalak, ehtiram ediler ýalak Hudaý Taala ony haýsydygy belli etmäpdir ha. Ýöne ulamala diýýä we birnäçe rowaýatlarda bake şol ismi Azam eger-de bolsa şo Rahman bilen Rahym bolmaly diýýä. Hudaý Taalaň Rahmany Rahymy hem belli dä ha şaýat ýöne ehtimaly zyýat şo bolmaly. Näme üçin şo bilen kän maksada ýeten ulamala ba diýýä-da. Hatda bir gowy hekaýa bu mowrutda ki kän mufessirinle öz kitaby tefsirlerinde getiripdirle, Süleýman peýgambar, Süleýman ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam, bir ýyl obalaryna gahatlyk düşüpdir, huşk-saly, hiý ýagyn dagy ýagmapdyr, o ýerledän takyr guryp däni, ekinlere suw gerekmişdik, mal-dowara suw gerekmişdik. Şonda adamlar diýipdirler, Häý, Süleýman pygamber, ýör gideýli, düze çykaýly, sen bir dur-da Hudaýa doga et, Hudaýtagaladan bir ýagyn dile, biz-de yzyňdan durup ämin diýeli, belkem ýagyn ýagmarmyka diýipdir. Süleýman pygamber-de bolýa diýipdir. Adamlar üýşürip çykypdyrlar düze ýagyn doga etmäne. Şonda Süleýman pygamber görse bir däne garynçga doga edip oturanmyşdyk. Şondan yzyna gaýdypdyr. Ýörüň diýipdir, doga etmek gerek däl diýipdir. Adamlar diýipdirler, We gel, gelişimize görä düze geldik, indi bir doga edip gideýin-la diýipdir. Ýok, dogany başga biri edip oty, biziň dogamyza nyýazy ýok, şoňky kabuldyr diýipdir. Heniz oba barmanka-da ýagyn ýagmana durupdyr. Suwly ýagyn ýagypdyr özi-de. Olar mundan sorapdyrlar, Ýa Süleýman pygamber, o kimiň dogasydyka şeýle basym kabul bolup däni ýagyn ýagdy? Onda Süleýman pygamber, Çünki onuň mogjyzasy hemme heýwanatyň diline düşünýär-de. Men barýan bogam, görsem bir däne garynçga Hudaý Tagalaga doga edip oty, Ýa Rahman, ýa Rahym, lä ta'huzna bi zunubil ibad, Eý, ryzk berýän Hudaý, heý, ahyretde günahlary geçýän Hudaý, bendeleriň günasy sebäpli bizi tutma diýip däne bir garynçga doga edip duranmyşdyk. Bendele saňa günah etýär, Şo bendeleň günasy üçin bizi hor goýma, bizi ýagyndan, suwdan näni har etme diýip däni şo garynçga doga edip oturanmyşdyk. Haý, boldy, şo bilen näni şoň dogasy kabul bolar diýip yzyma gaýtdym diýýär Süleýman pygamber. Belli däl-ä indi şy gijedäki ýagyn ýagyp duranla-da kimiň dogasynyň kabul bolup-da ýaganlygy belli däl. Şaýat şon ýalak bir heýwanatyň dogasy bolsun. Hop, şo garynçganyň etýän dogasy nämemişdik? Ýa Rahman, Ýa Rahym, Lä ta'huzna bi zunubil ibad diýip Hudaýy Ýa Rahman, Ýa Rahym diýen sypaty bilen çagyrýanmyşdyk. Bes, Ýa Rahman, Ýa Rahym Hudaý Tagalanyň ismi Azam bolmagyna-da ehtimaly kän. Ýöne, indi ismiň üstünde geldik, bir zady şu wagtda tabşyrgy bereýli, beter-de türkmenleň arasynda. Elhamdulillah bir oglana at dakma ene-ataň wezipesi-da. Elhamdulillah gowy atly-da dakylýa. Ýöne yzynda durulmaýar şo atlaň, müteessefana. Bir oglana däne Abdurrahman dakylýa. Bir oglana Abdulguddus dakylýar. Ajap Hudaýyň atlary, ýöne Hudaýyň muhtes bolan atlaryny gelip däni dogry tutmaýarlar. Meselem, sen bir oglana Allah diýip at dakyp bolmaýar-da. Allah Hudaýtagalaň muhtes ady ahyryn. Baýat Allaberdi diýmeli, Abdullah diýmeli, Allaguly diýmeli, öňünden-yzyndan bir zat getirmeli. Rahman bilen Kuddus şu iki däne at-da Hudaýyň muhtes adydyr-ha. Hiç bir bendek hemçenaniki Allah diýip bolmaýşy ýalyk Rahman-da diýip bolmaýar. Baýat Abdurrahman diýmeli, Rahmanberdi diýmeli, Rahmanguly diýmeli, hulasa öňünden-yzyndan bir zat getirmeli. Ýa Abdulkuddus-da şonuň ýalykdyr. Beter däne gaýym duruň şu atlaryň üstünde, Elhamdulillah ajap bir owadan at. Küllen dünýäň ýüzünde Hudaýyň we Pygambaryň söýýän üç däne ady bar. Abdullah, Abdurrahman, Fazlurrahman. Her kimiň şu üç däne ady bolsa begenibersin. Behterin at şula. Ýöne bişertiki dogry teleffuz bolsa. O-da bişer ene-ata baglyla. Şumat Abdurrahman atly kän ahyryn. Birnäçeleri Abdurrahman diýip gowy edip çagyrýarlar, birnäçelerine Rahman diýýärler, birnäçelerine Yhy diýýärler. O näme ene-ata her näme bilen çagyrsa şoň ady şo bolup gitýär-de. Onam ene-ata bu atlaryň üstünde gaýym dursun. We Bismillahirrahmanirrahymyň-da hasyýetlary we fazylatlary. Bu moritde-de mufessirler owadan hekaýatlar we owadan kyssalary getiripdirler öz kitaplarynda. Muny-da aýdaýlyň. Bismillahirrahmanirrahymy her kim dili bilen aýdyp däni okyp ýörse, şol adamy Bismillahirrahmanirrahymyň o özi afet-belalardan goryp alyp galar diýýär. Muhafezet eder Bismillahirrahmanirrahym diýýär. Hatda Fer'on, Fer'oniki kafir bolup men Hudaý diýip geçdi. Şol Fer'on-da öňçäk Hudaý Tagalaga imany barmyşdyka. Onam gasryny salanda, öýüni salanda derwezesiniň hol defesine Bismillah diýip ýazyp goýupdyr. Şon Hudaýa imany barmyşdyk-da omoga. Soňra däni kafir bolýa, imanyny elden berýä, hatda iki defe men Hudaý diýip däni etdaa-da etýä Fer'on. Özüni etdahaýy elahiýet etýä. Soňra Musa Kelimullah gelip däni kän muny däwet etýä, kän şeýle bu bilen däni uruşýa. Emma Fer'on teslim bolmaýa-da. Şonda Musa Kelimullah bir tarap Hudaý Tagalaga doga edipdir, Eý bar Hudaýa! Şu Fer'on-a seniň duşmeniň, meniň duşmenim, duşmenim, tamamy musulmanlaryň duşmenisi diýipdir. Men-de şeýle şuňa doga etýän diýipdir. Emma sen şuň dogamy kabul etmeýäň, şuny heläk et diýen bolmaly. Musa Kelimullah heý bir ýadapdyr-da. Emma kabul bolmaýar dogasy. Şonda Hudaý Tagala näme diýipdir? Indi Musa Kelimullah Hudaýa diýipdir, Näme diýip meň dogam kabul bolmaýar, şuny heläk etseň näme boljak? Onda Hudaý Tagala näme diýipdir? Eý, Musa! Sen Ferownyň däni, kufruny, sen Ferownyň zelalatyny gözläp şeý diýýäň, azap ber diýýäň. Emma men Ferownyň gasryndaky derwezesiniň üstünde Bismillah ýazygly, şoň hormatyna Ferowna zat diýip bilmeýän diýipdir. Subhanallah. Gözläň. Hatda ahyrda-da Fer'on näforum bolup öldi, hemme taryhda sebit gürrüň, tamam gasryndan daşaryk çykyp ol Nil derýasyna baranda gark bolup däni ölýär. Bes gasrynyň içinde Hudaýtagala hiç zat diýmäpdir şoňa, muhafazat edipdir şondan, saklapdyr, näme diýip Bismillahyň hormaty bar o gapysynyň agzynda, şaýat Fer'onyň özüniň-de habary ýokdur. Bes, ulamalar näme diýýär indi wakan owadan gürrüň çykarýar, bu hekaýatlardan biz eşidip-de hä ajap süýji hekaýat diýmeli däl-de, mundan baýat Ibret almaly, ders almaly. Ulamaly indi şundan näme ders alýan bolmaly? Hä, ol Fer'on, Fer'oniki kafir bolup däni, Bismillany gafsynyň agzynda ýazanda, o-da Bismillahyň hemmejigde-dä fat Bismillah. O Ar-Rahmar-Rahymy-da ýok, fat Bismillahyň özüni gafsynyň agzynda ýazanda Hudaýtagala şoňa azap bermäpdir. Indi bir musulman, bir mu'minu muslim öz kalbynda Bismillahirrahmanirrahymyny nakyş berse, öz kalbynda däni hek etse, Hudaýtagala ony hiç moga azap bermer diýipdir. Hatda bu dünýäde we hatda ahyretde-de. Beter-de gaýym durmaly Bismillahirrahmanirrahymyň üstünde hemmämiziň-de edibiljek işimiz gije ýatmagyňdan öň çäk 21 defe Bismillahirrahmanirrahym aýtmaly. Her kim 21 defe ýatmagyndan öň çäk Bismillahirrahmanirrahym diýse, Şo gije ogurdan, hulasa galtamandan, jyndan, şeýtandan, hemme zatdan mahfuz boljak diýýär. Ýöne şu san berilse sana-da dikkat ediň ha, Bismillahirrahmanirrahimi gije ýatmagyňdan öňçä 21 defe. Muňa-da mufessirle Bibi Rabeýe Adawiýäniň hekaýatyny getirýär, kyssasyny. Bibi Rabeýe Adawiýe ki Owliýaullah muň bir öýi, otagy mahsus munajat etýän otagymyşjyk, namaz okyp däni şeýle munajat etýän otagy. Şonda gije ýatanda bir gije ogur gelipdir şol otaga. Ogur gelip däni muň tamamy egin-başyny, bardy-ýok zadyny däni ýygnap alypdyr-ha, göteripdir. Onam hal gapy garşyn gidipdir, gidipdir, barakan dogry diwara urlupdyr. Wah, gapy görse ýok. Hä, gapy men eştiba etdim-ow, aňyrda-ow gapy diýip aňryk gitýän bolmaly, aňyrda-da gapy ýok bolmaly. Öýüň, otagyň tört töweregine däni aýlanyp çykypdyr, emma gapy ýok diýýär. How, näjür bolýaka diýip däni elindäki zady ýerde goýanda, görse gapy ýene-de du duran jaýynda diýýär. Wah, onda kişi gapy diýip däni ýene elindäki zatlaryny alyp ýörtýän bolmaly, baryp diwara degýän bolmaly, gapy ýok diýýär. Elindäki zady ýere goýsa gapy gelýän bolmaly. Elindäki zadyny göterse gapy ýok bolýan bolmaly. Küllen çarçurt diwar bolup galýan bolmaly. Şonda birden bir ses gelipdir gaýypdan, Nämel habib we sultany ýakzanu. Meniň dosum Bibi Rabe Habib däni ýaty, emma onuň baýary soltany ondan muhafezet edip oty, onuň malu-mulküni we janyny hefazet edip saklap oturyp duran Hudaý oýadyr diýip däni bir ses gelipdir. Şondan ol ogry däni hemme zadyny goýup däni çykyp gidipdir-de, hiç zat alyp gidibermäpdir diýýär. Şonda ulamalar aýtýar, çon Bibi-Rabeýe beter Bismillahirrahmanirrahimi kän aýtýarmyşdyk. Hatda ýatmagyndan öňçäk-de aýtýanmyşdyk. Nuh keşdi, Nuh pygambaryň däni keşdisiniň-de gürrüňi Ajap Bismillahirrahmanirrahimde kän pygamberleriň we owliýalaryň hekaýaty geldi. Tenzilur rahmet inde zikris salihin diýýär. Salyh adamlaryň, Hudaý Tagalaň söýýän bendeleriniň däni gürrüňini ediberseň, şo jelesä şo dady däni bereket ýagmana durýar diýýär-de, rehmet ýagmana durýar diýýär. Bes inşallah bu jelesämiz bu hepde beter bereketli we rehmetli boldy. Nuh pygamber keşdi bejerdi. Näme üçin içdi bir tufan ulkan sil geljek. Onam Hudaý Tagalaga aýdypdyr, Eý bar Hudaýa diýipdir. Şeýle-şeýle ulukan-ulukan azamatly-azamatly tufanla geliberse, kän-kän suwla üýşüberse diýipdir, dünýäň ýüzüni suw alsa, men bujagaz keşdim näzir saklaýyn diýipdir, içinde-de doly heýwanat we adam zatla bar, bujagaz keşdi jydamar ahyryn diýipdir. Şonda Hudaý Tagala emr edipdir, Eý Nuh, sen keşdiň her tarapyna, dört burçuna däni Bismillah ýaz, meň adymy, meň Allah diýen adymy ýaz, enşalla şol at şony muhafezet eder diýipdir. Şoň ýalak Nuh pygambar keşdiň dört tarapyna Bismillah ýazýar, keşdi salymjak ol ulukan tufanlardan, ulukan sillerden salym galýar. Kuranda şoň kyssasyny getirýär. Bismillahi mejraha we mursaha inne Rabbi legafurur rahim diýip däni Nuh şo Bismillahi mejraha we mursahany däni kän aýtýamyşdyk. Onam şu zamanada-da bolan gürrüň, bolan wakaýyýet, kim muny ussat Omer Serbazy, ki Serbaz diýen ýerde Kuhy Wen diýip, şu taýynyň bir ulkan muftileriniň biri, şol gürrüň berýär, Men bir gün Keraçiden, Pakistanyň ýurtlary, şondan näni keşdi münüp bir bendere gitmeli bolduk diýýär, bir azemdik. Onam derýaň içinde, suwuň içinde Hal ortaraga ýetipdik, şonda keşdiban Mellah birden gygyrdy, Häý, adamla, ýene dogry bir kilometrden bir mowç bize garşyn gelýä, dogry bir kilometr galdy, eger şony däni bize gelse, hemmämiz dargyýas, hemmämiz heläk bolýas, näme etseňiz edaňyz diýip, Mellah keşdiban şony aýdypdyr-ha, jemagatyň içinde. Onam jemagatla hemmejigi gorkuşyp däni, Kiçi, uly, zenan, merdan aglaşyp, näme etjegini bilmän, şol öljegi görnüp otyr. Bir kilometrden azamatly mowç gelýär, tufan gelýär. Şonda Omer Serbazy, Men-de bardym diýýär şo keşdiň içinde. Bir ýaşuly adam maňa aýtdy diýýär, Häý, ahun däde, hawa, ýaşuly, eý, ulama, sen bir zat et. Hiý bir ýoluny-a bilmeýäňmi, näme edeýli, bir doga öwret, bir zat et, şondan sag-aman galaýyl-la diýip, bir ýaşuly maňa aýtdy diýýär. Onda men aýtdym, Eý, jemagatla, başardygyňyzdan. Bismillahi mejraha we mursaha diýip şony tekrar etdäň oturyň, inşallah Hudaý özi goraýar diýip aýtdym diýýär. Şony-da temrin etdik, kän tekrar etdik, Ke'assen mowj ke'ellem ýekun, güýäýinki ýok ýalak, aňyrrakdan bir ýerden geçdi gitdi, bize hiç zat bolmady diýýär. Biziň öljegimiz setderse diýdi diýýär, hökmän ölmelidik bu mowjuň aşagynda galsak. Ýöne Hudaý Tagala özi şonuň hormatyna gorydy diýýär bizi. Bir-de ýene bir däne hekaýat aýdaýlyň, ondan soňram hususyýat-y enwaryna baryp-da, inşallah jelesäni-de soňlarys. Rumyň däne padyşasy, Keýseri Rum. Rumyň padyşasyna Keýser diýilýär-de. Rumyň Keýseri gaty kellagyry sataşypdyr muňa. Heý bir kellesi gaty agyrymana durupdyr. Tamamy etipba, dükder, tebip bir zat üýşüripdir, maňa bir elajy tapyň diýip. Emma hiç kim der gunatyp bilmäpdir, derman tapmapdyr. Şondan musulmanlaryň däni ulukony Hezreti Omar razyýallahu taala anhu şoňa name iberipdir, adam iberipdir. Musulmanlaryň arasynda bir derman ýokmy bu kellagyra? Şonda Hezreti Omar muňa bir külah berip goýberipdir, bir börük. Şony geýse inşallah emiriň däni Kaýseri Rumyň kellesi gawy bolar diýipdir. Şondan külany kellesinde goýup däni geýende kellagyry tamam aýrylýanmyşdyk. Külany, börügi her haçan kellesinden aýyrsa ýene kellagyry öwrülip gelýämişdik-ha. Onam bular hemmeje geň galypdyrlar, şu börükde, külada näme barka diýip açyp görüpdirler. Görse içinde bir kagyz bar, kagyzy açyp görselede Bismillahirrahmanirrahim ýazyglymyşdyk diýýär-de. Hop, bes indi geleýliň Bismillahirrahmanirrahimiň hususyýatyndan. Gowy ýadyňyzda saklaň, gowy metlepleri ulamalar getiripdirler, biz aýdaýly jelesede, ondan soň jelesäni-de soňlarys. Her kim ýatmagyndan, birki dänesini indi ýaňy aýtdyk. Birisi Ýatmagyňdan öňçäk 21 defa Bismillahirrahmanirrahim yhlas bilen aýtsaň, şo gije ogry bolar, galtaman bolar, hulasa jyn bolar, şeýtan bolar, howfa-hatar hemme jynden mahfuz boljakdygyňa şek edip ýörme diýipdirler ulamalar, 21 defa aýtsaň, sanyny ýatdan çykarmaň. Ikilenjisi, gaty kelläň agyrýamy, kellagyryň barmy, bir kagyz al-da, täretlije bolup-da 21 defa Kagyza Bismillahirrahmanirrahim diýde yhlas bilen ýaz, onam kelläňde däni şony goýsaň, hulasa börügiň bolar ýa zenanaly öz ýalygyn çargydynda goýup berse, kelle agyrysy aýryljakdyr. Ýöne şu aýtýan zatlarymyza hemmejiginde tekmil ýagyn gerek, yhlas gerek ha, hökmän gowy bolar diýmeli la. Ol öň birisi gürrüň berýärda, ahundan itiň däni dogasyny alypdyr haby. It meselen üýrse zat etse, näme doga okysam gowy bolar diýip, itiň dogasyny alypdyr. Ahun näde-de hulasa bir doga öwretipdir, guma däni falan aýalar okyarsyň, dem salarsyň, hulasa it saňa zat diýip bilmer diýipdir. Bu-da bolýa, ajap gowy em. Onam it däni ýakynlaşanda bir eline gum alyp şoňa çüfleýän bolmaly, ol eline-de daş alýan bolmaly ha. Näme, tekmil yhlasy ýokdy, daş alýa, bir moga gumy sepjek, güjük däni goýsa goýdy, goýmasa daş bilen urajak dagy ony. Onam ýok, ol yhlas bolmaýar-ha. Ol näni sende terdit boldugy bolýar, dogadan näni şekiň boldugy bolýar. O bilen sen näni itiň hiç moga zadyny öňüne geçip bilmeýäň. Tamam yhlas bilen, şu gum men serpsem hökman güjük däni hiç zat diýmeli-dä maňa diýip şo niýet bilen barmaly-da. Üçlenjisi, bir nefere därilik ýetişen bolsa, jyndan, şeýtandan, jyn kakma bir zat diýerler, şon ýalak adama, Haly özi bolsun, ýa gapdalyndan birisi 41 defa yhlas bilen Bismillahirrahmanirrahymy aýdypda şoňa dem salsa, gulagyna okyp berse, şol adamda şefa tapar diýipdir. Dörtlenjisi, Gazy sen dadgahy wa, öňüňde bir dadgahy wa, sen gazyň öňüne barmaly. Gazyň öňüne baraňda-da, sen gazy däl seň aleýhiňe hokm etjek. Hak seňki müşdük. Emma gazy bilýäň, çonki teleke adam bolansoň seň aleýhiňe hokm etjek bolýar. Şonda däni 50 defe Bismillahirrahmanirrahymy aýdyp, yhlas bilen aýdyp gazyň öňüne barsaň, gazy seň aleýhiňe hokm edip bilmer diýýär. Ýöne ýaňky aýdyşymyz ýaly hak wakan seňki bolsa-ha, gazy seň aleýhiňe hokm edip bilmeýär. Özi-de 50 defe okyn bolmaly Bismillany. Bäşlenjisi Ekine däni suw gerek, ýagyn gerek. Ýa meselem mal-garaňa suw gerek, şony ýagyn islemek üçin okuljak bolsa, öňçäk däni gowy suwa düşmeli diýipdir. Onam täret edip, gowja eginbaş geýip, Bir päk namazlyň üstünde oturyp gypla bakyp ýany 71 gezek şu Bismillahirrahmanirrahim yhlas bilen özi-de gaty şikeste nefsi edip-de tawazug bilen ýaňky eýnehu garpyzyň gawunyň sagasy ýalak häý ýerde ýatyp ýany pes pällik bilen 71 defa aýtsa şo Bismillahirrahmanirrahimi Hudaý Taala ýagyn berer diýipdir ýaňky ýalak hökman ýagdyrar diýip aýtmalyla yhlasyň şo jüre güýçli bolmaly. Ýöne san berilse-de sany ýatdan çykarmaň. Indi şu ýagynyňky 71 boldy. Şumat tesbini meselem 33 depe sanamaly-la. Ýa şoň ýalak 21 depe sanamaly. Şu jyra zatlary sany az-da etmeli-dä, kän-de etmeli-dä-hä. Meselem Subhanallany 33 depe sanamaly diýdik-de. Şony häý men kyrka ýetireýin diýip 40 etseň, 33-iň-de sogaby ýok-ha şonda. 33 diýip san berilýä, şo sanynda bir hikmet bar, bir sogap bar-da. Ýa gije ýatmagyňdan çek 21 diýildi-de, aý men 30 sanaýyn diýseň, ýok, şo 21-iň-de sogaby berilmeýär saňa. Çün 21 sanyň özünde bir hikmet bar-da. Her san berilse oňa-da dikgat ediň. Inşallah soňra CD-den gowy edip gulak asyp şo sanlara dikgat ediň. Hemme kişiň isleýän zady aňsatjyk ýerden ryzk gelse. Işiň açyk bolup, gowuja ýerden rahaty bilen öz iýip-içgiň zadyň, öýüň harjy tapylyp dursa hemme kişi isleýän zady-da. Eger şony isleýän bolsaň, hepdäň içinde şenbe güni, ertir-de birgün bolýar, şenbe gün, gün dogan wagtynda 113 däne, 113 gezek Bismillahirrahmanirrahimi aýdyp, ondan soňra yzyndan-da bir salawat, 100 däne salawat okysaň, Hudaý Tagala şoň ryzky-ruzysyny aňsatlyk bilen ýetirer diýipdir. 113 depe Bismillahirrahmanirrahim, yzyndan-da Allahümme salli ala Muhammed diýip namazda okaýan salawatymyz, Şony ýüz gaýla okysa, Hudaý Tagala ryzky-ruzy berer diýipdir. Ýedilenjisi, bir zindanda ýatan bende bolsa, eşdiriň bu dogany wakan muassir we mujarrep zatdyr. Zindanda ýaty, zindandan halas bolmagyny isleýär, zindandan azat bolmagyny isleýär, Şol adam günde müň depe Bismillahirrahmanirrahimi yhlas bilen haý şu zindandan çykaryn diýip okysyn, enşallah basymlykda öz yhlasyna laýyk Hudaý Taala zindandan çykarar diýipdir. Eşdiriň bu gürrüňlerde. Sekizlenjisi bir mesaib-i la ýenhal, muşkilat-y la ýenhal aslan çözülmesi kyn. Beter şedid muşkil. Aslan em ýok, derman ýok şoňa. Her kim indi özi bilibermeli. Bir merez bar sende, bir dert bar, bir muşkil bar ki, lä ýenhal, beter şedid müşrik. Şol adam 12 mün defe Bismillahirrahmanirrahim aýtmaly, 12 mün gezek, her bir müň dänesinde-de iki reket nefil namaz okymaly. Müň gezek aýdyp, iki reket nefil namaz, ýene müň gezek aýdyp, iki reket nefil namaz. Indi bölüp okysaň-da işgali ýokdur inşallah. Ýene iki däne galdy, ony aýdaýlyň, ondan soňra boldy ederis. Dokuzynjysy, bir zenanaň ogly göwreli bolmaýan bolsa, ýa-da ogly dünýä gelýär, ýöne basym dünýäden geçýär, aýrylýar, ogly elde galmaýan bolsa, şo zenana-da 61 gezek yhlas bilen Bismillahirrahmanirrahimi diýeni bir waraga ýazyp, öz boýnunda dakynyp ýörse, enşallah, şoňa-da öwlady salyh Hudaý Tagala berer diýipdir. We kän tejrübe edip, kän zenanalar şu forum oglana däni ýetipdirler şu doga bilen. Ondanjysy we ahyrkysy, sen eger taýhan bolsaň, bagban bolsaň, bagyň miwesi bereketli bolmagyny isleýäňmi? Hawa. Ýa ýeriň ha gowja bugdaý bersin, arpa bersin isleýäňmi? Hawa. Kagyz al-da, täretlije bolup däni 101 gezek Bismillahirrahmanirrahimi kagyza ýaz-da, ýeriň bir guşerägine göm-de goý, ýa bagyň bir guşerägine göm-de goý, şo bagyň beter miweli bolar we ýeriň-de heýwere bereketli bolar we tamamy afaty semawy we arzydan Hudaý Taala mahfuz saklar diýipdir şo ýeriňi. Ýöne ýaňky aýdyşymyz ýalyk beter yhlas etmeli meselem hä men şuny 21 gezek okyp göreýin kelläm gowy bolarmyka gowy bolmarmyka diýip imtihanan etmeli o jür bolsa hökmän bolmaýar gowy bolmaýar. Hökmän gowy bolar diýip däne şu dualary etseňiz enşallah enşallah Hudaý Taala kömek berer hemmämize. Hudaý Taala hemmämize däni din ýolunda, islam ýolunda şeriaty Muhammedini ihýa etmeklige däni towfyk bersin. We hemmämiz däni şu jelesäň hurmatyna, gowy adamlaň, ýagşylaň hurmatyna däni muşkilatlarymyzy aňsat etsin. Bir musafiretde gezip ýören dogalla, o daş ýerlere gidip işläp ýören dogalla, serbaz dogalla. Olara däni Hudaýtagala sag-amanlyk bilen öýlerine gowşursyn. We şeýle zindanda ýatanla birnäçele jurmy ýok, hiç zady ýok, birnäçe sähleňgary sebäpli ýatan doganla bar, olar däni Hudaýtagala azady bersin, hylas bersin. We öý-içerimize hemmämize afiýet we saglyk we salamatlyk bersin. Hemmämiz bir Elhem üç däne Kulhuallany okyýaýlyň, inşallah ahun nädelemiz biri dua eder, geçen öten ýagşylary däni bagyşlarys. Okyberiň. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifune we selamun alel murseline welhamdulillahi rabbil alemin. Ahun nädelemiz biri dua etsinle biz ämin diýeliň çyn yhlas bilen Allahümme ämin Ämin ýa Allah Allahümme ämin aýdyberiň ämin Allahümme ämin ýa rabbel alemin Bereketli we rehmetli ýagynlary ýagdyrawersin Hudaýym ämin Allahümme ämin Tamamy muşkilatly doganlarymyzyň muşkilatyny aňsat etsin ämin Dogalarymyzy kabul etsin awliýalaryň haky üçin Allahümme ämin Birahmetike ýa erhamer rahimin muwaffak boluň.